Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Sewitdäki işgärleriniň onlar sosy inni 20 günden gowrak wagt bäri Mar şäheriniň Molla Nepes köçesinde ýerleşýän Uly Kitaphananyň içinde ýatyp durýar diýip Azatlygyň habarçysy 3-nji oktýabrda habar berdi. Kitaphany işgärleriniň bir näçesiniň aýry-aýrylykda beren maglumatyna görä, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri kitaphananyň içinde daşaryk çykman, ýyle görünmän otyrlar we iýje işçek zatlaryny hem oturan ýerlerine getirdiýärler. Olary giýjesine hem öýlerine gitmäge ýa gysagly baryp gelmäge hem ruhsat berilmeýär. Telefonlaryny zaryat berýän gurallaryny hem sargap getirdiler diýip adynyň aýdylmalygyny soran kitaphany işgäri gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä, Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri bir ýerden 12-nji sentýardan bäri otyr we soraga çekilen kitaphany işgärleriniň köpüsiniň pikirçe, olar bir ýerde miting geçirjeklerin öňüni almak üçin garaşýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan beýlek kitaphanaçylar hem bu aýdylýanlary tasdikladylar we kitaphany işgärleriniň ählisiniň uçdan tutma soraga çekilýändigini aýtdylar. Kimin nirede ýaşaýanlygy, işe gidip gelýän ýol marşruty anyklanýar. Adamlaryň telefonlary hem dinlenýär diýip 40 ýaşlarynyňky kitaphanaçy aýtdy. Her kitaphanaçy bir ýa 2 gedek sorag edilip hem goýulmaýar. Gerek bolsa şol adamlar 3-4 gedek söhbetdeşlige çagyrylýar. Her işgäriň ýerine bir mahkama ofiseri daklanýaly. Bu ýagdaýyny adamlar halis ýadatdy diýip bu oňaýsızlykdan halis bolan işdeş ýoldaşlarynyň bu haçan utararka diýip soraýanlyklaryny hem gurrun berdi. Azatlygyň habarçylary Mar şäherindäki hüşgärlik tagallalary barada halk maslahatynyň 25-nji sentýarda geçirilen mejlisinden öň hem maglumat berdiler. Şonu hukuk goraýjydarlaryň işgärleriniň öýlen saat 17:00-dan ertir saat 8:00 çenli nowatçylyk çekýändigi, şäheriň merkezi köçeleriniň ýapylanlygy, piýadalaryň hereketine gödäwçilik etmek üçin polisiýa talipleriniň nowatçy goýulanlygy habar berildi. Bu görülen çäherler İçeri işler ministri Mehmet Hansakyýowa bir käýiş berilmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan resminiň sözlerine görä, hüşgärligiň ýokarlandyrylmagy sevdiýlatynyň arasynda köpelýän nägilelik meýilleri bilen agly bolup, häkimetler protest hereketläriniň döremeginden arada galýar. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, mahkama işgärleriniň şäheriň baş kitaphanasynyň içinde oturmaklary we kitaphany işgärlerini sorak etmekleri tötänden näl. Yollarda Bayramaly etrawyna ýerleşýän Hoja Ýusup Baba gonamçylygyna şäher zaýlarynyň girelgelerine ýüzüne ýazgy ýazylan türkmen manatlary seçildi. Ol ýazgylarda 14-nji sentýarda kitaphananyň öňüne çykyň diýilýär diýip Marly 55 ýaşly synçy aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher kitaphanasynyň töwereginde hüşgärlik çäherleri şu çagyrş bilen bagly bolup görünýär. Şondan soň mahkama işgärler kitaphanyň ýanyna görünen adamlary soraga çekmäge başladylar. Bir yere näme üçin geldiň? Näme sebäpden dursun? Näme üçin edil kitaphanyň öňüne geldiň diýip soraýarlar. Geçip barýanyň biri bir ýerde sähel säginde hem derrew şu hel adama öwürleýär diýip bolýan zatlar gözü bilen görenleriň ýyra aýtdy. Bu sorak edişlik adamlary gorkuzy we inni ýagdaý bilýän ýa eşden adamlar kitaphanyň ýanyna durmakdan çekinýär. Hatta şol ýerden geçmäge gorkup daşrak ýerden aýlanyp geçýänler hem köpelli diýip şaýat aýtdy. Adamlaryň arkaýynçylygyny aldylar. Ýaşaýyş şertleri öňkü dönem kynlaşdy. Merkezdäki ýol başçylaryň marda bolýan zatlary gahar geldi. Ýyly-ýylyna barlyk ýerdiler. Bazarlaryň açylmalygy, husus dukanlaryň ýapylmagy hem şundan bolmaly diýip radionyň söhbetdeşi sözüniň üstüne ýetirdi. Marda kuşgarlyk çärleriniň güýçlenmegi bilen bir hatarda ýylat arasynda, mektep okuwçylarynyň arasynda alınıp barlayan arkada wagt hem güýçlendirilýär diýip Azatlygyň habarçylary aýdýar. Türkmen telewizionyasy palta ýan adamlary ara kesme wagtyny aýdym saat dinlemek. Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplaryny okumak mümkinçilikleriniň döredilýändigini habar berse, yerli muallimler kiçik klas okuwçylarynyň arasynda geçirilýän wagt işleriniň hem güýçlendirilendigini aýdýarlar. Bu maglumaty Azatlygyň Bayramaly habarçysy hem tasdik etdi we şäheriň 4-nji orta mektebinde 7-nji klasdan aşakda okuwçylary hepdäniň 6-njy günleri berilýän soňky sapakda prezidentiň halk üçin edýän uly işleri ýazan ajaýyp kitaplary bardy gurrun berilýändigini aýtdy.
Habarçy bilen gurlaşan enatalaryň ýeri çağalaryň beýnetiniň ýugulmagyndan gaty nägilediğini aýtdy. Çağalykda mektepde her 6-njy gün ruhnamany okudyp, onun hakykatdanam mukaddes kitapdygyny beýnimizde goýdular. Onun nähili biderek kitapdygyny soň düşündik. Emma edil biledişleri ýaly çağalarymyzyň hem aňyny üýtgetjek bolýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre arkada sapaklary 2 hepde bäri geçilýär we adamlaryny bir her hepde şeýle boljak mukadip alada galýarlar. Ýurtdazy haritlarynyň döwlet dukanlaryna üpçünçüligi bilen bagly problemalar dowam edýän mahaly Lewap welaýatyny häkimetler raýatlaryň döwlet dukanlaryndan paýok almak işine täze düzgün girdi. Onuň üçin ýaşaýjylar täzeden kepilnama düzetmeli. Munyň jekmejekliги barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji oktýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä paýok almak üçin ýaşaýyş jaý dolandyryş müdirlikleri her hojalyga kepilnama berýär. 3 ay möhleti bolan şol kepilnamany almak üçin täze talap girdildi. Bu kepilnamany almak üçin raýatlar öz ýaşaýan ýerleriniň polisiýa bölümlerine öý kitaplaryny we pasportlaryny eltip hasaba durmaly. Şeýle-de polisiýa bölümine maşgalanyň 18 ýaşdan ýokary her bir agdasynyň suraty talap edilýär. Polisiýa bölümine suratçy suraty düşürýär hemde raýatyň pasport maglumatlary elektronik ulgama geçirilýär diýip habarçy aýtdy. Polisiýa raýatyň pasport maglumatlaryny hasaba alyp onuň suratyny alandan soň raýata bir kagyz berýär. Şol kagyzy alyp jaý dolandyryş müdirligine barmaly diýip habarçy prosesi düşündirdi. Onuň maglumatlaryna görä soňra jaý dolandyryş müdirligi polisiýanyň beren resmi kagyzynyň esasyny raýata 3 ay möhleti bolan kepilnama gowşurýar. Şol kepilnama bilen raýat döwlet dukanlaryna paýok üçin hasaba durmaly. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä kepilnama paýok almak isleýän raýatyň öýünde ýaşaýan maşgala agdalarynyň sanyny kepil geçýär. Habarçy häzirki wagtda paýok almak üçin adamlardan talap edilýän kepilnama Anyň esasyny olary döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan adyk önümleri we olaryň mösberi barada habar berdi. Aýda 1 litrlik bir sany günebakar ýagy, 2 sany towuk buğdy, 1 kilogram şeker, 5 kilogram un berilýär. Şonu almak üçin bir topar ýere maskaly gatnap suraty düşüp kepilnama almaly. Kepilnama almak bir azap, soňra nobata ýazylyp azyk paýogyny almak başga bir azap diýip habarçy habar berdi. 1 kilogram unyň döwlet dukanlaryna bahasy 1 manat. Habarçy paýok üçin zerur bolan kepilnamany almagyň täze prosesini mundan ozal ýurtda sürüjülük şahadatnamasyny ýa-da awtowloga gurutluk hatyny almakda girdilen düzgünlere meňzetdi. Ýa-da öň sürüjülük şahadatnama alnanyna ýa-da awtowloglara gurutluk hat alnanyna polisiýa bölümine el ýyzyny soraýardylar. Polisiýa baryp el ýyzyny tawşyrandan soň olar bir gol çekilen kagyz berýärdi. Şonu eltip beren soň sürüjülük şahadatnamasy ýa-da gurutluk haty berilýärdi diýip habarçy aýtdy. Döwlet azyk dukanlaryna ýeňillikli bahadan berilýän azyk önümlerini almak üçin zerur bolan kepilnamany almak prosesine girdilen täze düzgün ýurtda häkimetleriň sanyny ulgamlary kämilleşdirýänliklerini gaýtalayan wagtlaryna hemde ýurtda azyk üpçünçüligi bilen bagly problemalaryň dowam edýän mahalyna gawat gelýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň döwlet dukanlaryna towuk ýumurtgasynyň üpçünçüligi barada habar berýär. Häzirki wagtda paýtagtda ýerleşýän döwlete degişli dukanlarda çäkli mukdarda köpden bäri satywdan ýeten towuk ýumurtgasy peýda bolýar diýip habarçy aýtdy. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir dukan satyjysy soňky bir hepdäniň dowamyna döwlet dukanlaryna ýumurtganyň gelýänligini ýöne olaryň desine gutorýanlygyny gurrun berdi. Şu öýländen soň dukana çörek almak üçin baranymdan menem gawat geldim we 10 sany towuk ýumurtgasyny almak bezede miýesser etdi diýip habarçy aýtdy. Ýöne 10 towuk ýumurtgasynyň dawa jenjeli uludan boldy. Towuk ýumurtgasynyň satylýanlygyny eşiden ýaşaýjylar ylgaşyp geldi. Emma ýumurtganyň satylmagy 5 minutdan uzaga çekmedi. Takminan 10 töweregi adama ýumurtga satyn almak miýesser etdi. Galyn alyjylar dukan satyjysy bilen dawalaşyp öýleriniň şäher häkimliginiň sowda bölümine arz etjekdikleri bilen haýwa tatyp gitdiler diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Habarçy dukan satyjysynyň ýagdaýy düşündirmek üçin eden finansygy barada habar berdi. Satyjy denan maşgala özüne günäniň ýokdugyny aýtdy diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä paýtagtyň döwlet dukanlaryna ýumurtganyň satyljak wagty barada ýaşaýjylara öňünden bildiriş berilmeýär. Towuk ýumurtgasynyň satyljak wagty aýdylanyk gizlinlikde saklanýar diýip habarçy aýtdy. Ýerden sagat 7-de de öýlänem giýişligem satylmagy mümkin. Ýöne günüň dowamyna bir sapar satylýar diýip habarçy aýtdy.
Mary vilayatynyň Garagy metrawynyň paýtaçy kärenetçileri ýygymçy daýhanlara wagtyna tölek etmekde kynçylyk çekýär. Döwlet kärenetçileriň harmana tapşyran paýtasy üçin 10 günlük tölegini olaryň bank kartlaryna geçirýär. Ýöne kärenetçiler bankomatlarda pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýär. Arçynlyk daýhanlaryň ardy şikaýetini kanagatlandyrmaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 oktýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä paýtaçy kärenetçileriň ençemesi ýerden girdiji gazanmak umydyny barha ýitirýär. Habarçy käreni ýer eýeleri bilen söhbetdeş boldy. Mary vilayatynyň Garagy metrawynyň paýtaçy käreni ýer eýeleriniň ýygymçy daýhanlara bermäge pullary ýok. Olar ýygymçylary 1 kilogram paýta üçin 50 tenge töleýär. Hökümet käreni ýer eýelerine olaryň harmana tapşyran paýtasy üçin her 10 günden 1 kilogram paýta üçin 40 tenge pul töleýär. Onu nagd görnüşini bermän olaryň plastik kartyna geçirýär. Deyip habarçy maglumat berdi. Türkmenistan raýatlar 3 ýyl olay wagt bäri bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda dürli kynçylyklara seze bar bolýar. Käreni ýer eýeleri plastik kartlardan pullaryny bankomatlarda nagdlaşdyryp bilmeýär. Şol sebäpden ýygymçy daýhanlara pul berip bilmeýär diýip habarçy habar berdi. Kärenetçiler gowuçy ösdürip ýetişdirmek üçin sarp eden çykdyjylarynyň özüni ödemeýänligini aýdýarlar. Biz kültü bastyrdyk, ekini azot berdik, azoty hökümet berse-de biz onu traktorlara pul töläp käreni yerimize daşatdyk. Öz hasabymyzy otok we yekeleme işlerini geçirdik. Nasos bejermeli diýip pul çöplediler. Çykdyjymyz gatyken. Biz bergetdik. Inni paýtada ummasyz känäl diýip marly kärenetçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan resmiler metbuat çykyşlaryna ýurtda daýhan üçin ähli şertleriň döredilendigini öňe sürýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan kärenetçi daýhanlar suw dökün we tehnika üçünçüliginden hälişini şikaýet edýär. Biz hökümeti arçynlyga ýagdaýy düşündirdik. Ýöne arçynlyk biziň kartdaky pullarymyzy alyp bermäge kömek etmäge derek çykdyjyňyzy ýapsaňyz bolarly diýip jogap berdi. Biz çykdyjylarymyzy ýapyp bilsek razy, ilki başda girdiji bolar diýip höwes bilen ýapyşdyk. Häzir bolsa girdiji umydymyz gaçyp barýar diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Marly daýhan üçünçülük bilen bagly arz şikaýetleriniň resmiler tarapyndan dolu kanagatlandyrylmaýanlygyny aýdýar. Ol 2 aýta göreg mundan ozal suw ýetmeýçiligi barada Garagy metrawynyň etrap häkimligini arz edişi barada gurrun berdi. Kärenetçiniň sözlerine görä etrap häkimliginiň işgärleri onuň suw baradaky şikaýetinden ugur alyp ýagdaýlary seljermek üçin ýörüýte topor düdüp daýhanyň käreni ýerini gözden geçirýärler. Käreni ýerimi görkezönümne häkimligiň işgärleri maňa ýaşuly sen gowy otok etmäsiň diýip gaýta özümden tutdular diýip daýhan aýdýar. Näme gowy otok eden bolsam suw gelerdimi diýip kärenetçi daýhan häkimlik resmiýlerinden nalaýar. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Garagy metrawynyň etrap häkimliginden goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Şu günler Türkmenistanda nowatdaky paýta ýygym mewsimi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Lewap we Mary vilayatlaryna raýatlaryň mejbury paýta ýygymyna çekilýänlikleri barada habar berdi. Kärenetçi daýhanlar gowuçy meýdanlaryna bu ýyl hasylyň ýabygorlydygyny aýdýarlar. Türkmen Nokot News neşri 1 oktýabrda Daşowut vilayatynyň Köönürgenç, Guwada hemde Boldumsaz etraplaryna şeýlede Mary vilayatynyň Mary we Oguzhan etraplaryna hasylyň pesdigini habar berdi. Ýaz ýagyşlary, suw joşmalary we tomuz goraklygy onlarça iri kärenetçini ekinsiz goýdy diýip neşir ýazýar.